Jara yakında Türk'ten gelgen tansın yokmay, näli çeknäm çinkeri. Türk'te koyanda onun bara, bir topar savatlar attırsan çaltıraç getirecektim de. Ay bilmedim ay bu yakında gelecek bana yoklay. Uy, siz enten biliniz okmay. Çıkmanavat karvaya gecele edeceğiniz, sağlığınızdan alıp Türkmenistan'ın 5 vilayetine eltip berýändir. Heme salam dostlar, qawmi adaylarımız bugün nesip edenden Akkepter Studiosunda Media Tımı YouTube kanalımızın yüz-yüze gepleşiginde halipa başçımız Suhan Oravberdiyev mıyıkman oldu. Bu miline düştüm mıyıkman, saça açtı gümli gelin, bir gün doğdum yungun salam. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Sağ olun. Qawmi adaylar. Sağ olun. Oy, yüzünüze nur saçıp dur. Tayin olsanız gön gepleşimize başlayar. Gepleşiye başlamadan ol. Suhana yanı yakınına Özbekistan'da geçirilen aydınçılarımızın arasında yarışta 83 devletin arasından ilkinci olup yani birinci oruna iyi oldunuz. Buysandırdınız. Bize beğendik. Türkmenistan'ın adına, bütün Türkmen halkının adına köp sağ olun, minnettar. Canı sağ olsun. Yine sesiniz şuları alıp belentde yanılsın. Tamam, yakasın. Şimdi soralım da başlayalım. Arkaya. Suhana ilk bilen sizi has yakinen tanalım. Avtobiyografiyanızı ayıp verseniz. Neyli? Baştan ya. O neçinci yıl, nerede doğdunuz, neyli şolar? Olar keyin aytdım yani. Yine siz de düşünüm teyze. Teyze fanlarınız içine Böyle ya men Mar vilayetinin Sakarçay etrafında 1973 yılda yanvar ayında doğulyan. O şu Sakarçay etrafında Sakarçay'da ayağını birleşiğinde o düğdarçılık tavuk diýerler o döwürde. Şu taýda doğuldum. Çağalyk doğurum şu taýda geçti. Soň kem-kemden näme aýdym taýda bolan höwesim boldy. Çağlar taşyryk mekdebine atladım etrapdaky. 5-nji orta mektepde. Şubat orta mektep diýilýär bilýän. Oğlardaky mektepde 5-nji orta mektepde okuýan, soň okuwdan soň etrapy ne taşyryk mektebine atlaýar. Muzikalka. O dutar taýlaryndan şu tunu Ademning birinjisi başlandy da. Ondan soň şu höwesim Sunwodin studi diýip, soň konservatoriýa bolup gitdi da Sunwodin studi. Sunwodin studiýasyna girjek, Sunwodin studiýasyna girjek diýip. Sunwodin studiýasyna girdim. Men podrobnaýda mokdaşym. Sunwodin studiýasyny tamamladym. Ondan soň owamyzdaky Medine döýününe işe başladym. Şo taýda näme Medine döýünüň ýolbaşçy boldum da. Birinji adamym şo taýda. Gün ýolbaşçy bolup başladыңyzmy? Näme o konservatoriýany uturup bardan. Tüýele. Göni. Şo taýdan başladyk. Onuň arasynda mektepde aýdym sabam boldum. Ondan 1 ýyl. 1 ýyl. Ondan soň ýaşlar uramasyny işledim. Vilayetdäki ýaşlar uramasyny. O taýda da näme diýen işimiz çykyşlar, aýdymlar da. Elbetde. Aýdymçyň işi de. Ondan soň şo taýlarda işläp ber. Soň 2001-nji ýylda meni Aşgabatda işe çağırdylar. Şo taýdan soň täze açyldy, ýa mawtumly Tal drama teatryna açylanma. Şonu birinjiler bolup biz işe çağırdyk. Şo taýda birinji spektakl goýdyk. Şo Tal drama teatrynyň birinji o işi Fayat Hemra destan boldy da. Spektakl Fayat Hemra. Fayatly Hemra'da men Hemra roluny canlandyrdym. Şeydi ben Aşgabatda şu
köp buraya Moskva diýil ýa-da şo bolmanda. Ondan soň şu wagt edil häzir şu nimede işläp ýörüm, mukamlar köşkü. Medeniyet Elme kim habar vardır bundan. Näme gyzgylaňly geçýär, näde wagtyň geçenini, ýyllaň näde geçenini mil bolan sebäbi köpüň halkyň arasynda. Başlar döwletlerde, ýurdun içinde bolýan çärelerde, toýlarda. Umman halk bilen-de. Diňe fatı. Men gyfa sıraga aýdymda, ana biografiýam şolar ýa-da. Gatry. Ne mümkin olsa ene gyfa sıraga maşgalaryny barda aýtyp berdi. Men aslında bir ulu maşgalada körpesi. Men öz agalym. 3 tane agam var. 2 tane aýallawanym var. O şolong menden kiçidi kiçimiz bilen iň ulymyz aýallawanymyz da. Arada da 4 tane ulan var. Şo 4 tane ulanyň körpesi men. Şoň üçin köpnes kakamdan ýana bolmaly boldum. Men ýere gitsem şo bir aýagym bardy. Odan Aşgabatda gelip gitýän çakyryklara gelýän şeýdip Mari Aşgabatda aralagy köp gatnamal boldum men. Şoň üçin onu öz şaglym barda aýtdym. 3 tane oğlum var, o da ýaşkur. Bir gyýdym bar. Gyýdym, ul şagam gyýdym. Durmuşa çykardym. Bir hem agtygym bar. Tüýle. Ýa bawa sen. Bawa. Tüýle. Odan tek edil häler oğlanyň hiç aýtyn öýrenmek, netip boldy. Öýrenmeli. Maşgalam barda aýtdym. Aýalym, öz owadoşum, öz garyndaşym. Daşyra garyndaşym bolýar. Öz klassdaşym. Oho. Son ýaly başgalarymyz bar. Öýdüm näme ortalar semenini ýa-da. Başgalary. Gyzgyn tutýanlar. Günni ony ýaşa jaňlaşyp, hawar tutup şu çağlaryň terbiýetini gatyn serýär. O çağlaryň terbiýetini infermerliň sebäbi siziň kakaňyz şolary ýaldymy? Hawa. Kakam ben kakamyň tutuşýaly tutup bilen. Ýa ne döwür ütkep bar ýa döwüre görä bizim kakam gaty joşkydy. Ýa-da bir ne torak hereket etsen, edil mektepdäki ýa çünkde durdy ýa-da biri. Tuğhan abiýiňiz başda şo dutardan başladym, muzykal mektebe da gidip. Soň aýdyma näet geçip gitdiňiz? Şo aýdym, emma sadylyň aýdym ýakynna bir ýerine. Sady aýerde aýdymam köpünç bolýar, onuň ýa-ki tasylyk mektebine däle şo 5-nji orta mektepde. Ne mektep bolýan ýerine çäreler geçilýär. Täýil bayramy bolýar, ýa-da 8-nji mart bayramçylyk. O hökman bir çäre urmalýar da konsert. Mektep okuwçylaryň arasynda geçilýän aýdym. Şonu ýa-ki bayramçylyklarda çykyp aýdym aýdyp başladym. Näme şo. Diňe bäşli alýadym aýdym tapakdan. Adam mektepliň arasynda ýarşy geçirilenine gidip gatnaşýardym. Şeýdip şol ýa käwat ýa-ki konsertden soň molumlar ýa-da bir ul adamlar eliňe sowal aýtdy. Bu aýtdyň aýýan. Adam ikilen şo ýene şol aýdym aýtdyna diýe aýtýarlar daýyna. Senden haklylar. Maç watsam patalow etýär ýa. Odan şeýdip birem neme bolýardy şo bilýärmi o ýerlerinde o klublarda kino bolýardy lentede. Endi howa diýip da o işdi. Lentede kino teatrlar bolýardy. Endi bu wagt ötüp ketdi bilýärmi ýa-ni video manspon şo video manspon çykmaka uly ekranda her owada näme klubda Kino teatr. Kino näme hepde bir kerek kino gelýär. Odan şo kino üçin aparat bar. Şo reklam edýär öňünden ýa-ki объявление diye. Plan kino. Plan kino gelýär. Hormatly owan ýaşaýjylary şunyal kino gelendir. Näme hindi kino, mesela şu Tanzor Disco adly hindi kino film bar görmä howluň diye. Her kim eşdiýärde şöyle son kino var ýa-da, üýüp kino görülýärdi. Ýa-ki mikrofon bar. Şonu ýa-ki bildirişmen aýdaýyna diýip bar çağa kamşony aýdyp
mikrofonu görsen gurulasyň melýän aýdasyn melýän. Oňa kino başlamaka saat aýdym aýdyp görke diýdim. Tüyle. Şonu çekinmeýärdim de. Tahtsız aydın deyişiniz ya. Getleşimiz devamında da şöyle yine biz haýyş eder. Tahtsız aydın aýtmany. Ondan daşgar soň bir 7-nji, 8-nji sınıf töwere ýetemde şu oba klubyna her 6-njy gün dinjal konsertlerini urýanlar. Otaň şu tak baryp Ulu Halipalyň arasyna haýyş edip maňa bir nomer ýazaýyn. Maňa da bir nomer aýdyp göräýin araňda diýip şeýdip haýyş edip bar ýadım. Ay ýok sen on tek kiçi dat diýerler. Onda da ikilençi ýene baryp Şu yüreğine düşüp aýdýansam diýär. Aýdýadym. O bağışlar gelse Hökman ýanlarına durýadym. Onuň şol du taram salýany ritm blok çalym gelip başlapdy. Şu ritm blokçular bar da. O ritm blok bolsa gaty Stats. Nime derece de var. Stats. Feýrekdi da olar. Tapmak kynny. Bahasy gymmatdy. Şu her kim döwrüň öz bir bale edýän zat bolýar. Ýa sadanalar bar ýa bolýar. Şolong ýanyna durup, şolong aýdyşyny görüp, ha adam şu çalýança her edip durýardym da. Ona bir gedek da ýanyna çykan okşa sadandan. Jedip el gawyny açýançan blogum hakla diýdi da. Ritm blog hakla diýdi bolýar. O çalmaýarken hiç saklaýan men begenýän. Şol ýala höwesem madem men. Men käwat aýdýan, men höwes edişim ýaly. Mene görem o. Soň çağalarda ýene Häzir belki köp zady eliňe dotsan getip durandan şeýledir. Bilemem. Men şol soňam görmedim. Ýöne men şeýle höwes edýärdim da. Käwatda düşümde ritm blok görýärdim. Ritm blok görýän düşümde öýe getirýän çaljak bolýarmyn. Ses çıkan olam. Şu ses çıkarjak bolup, basyrgan, gareder bolup oýanýardym. Şol ýaly. Aýdym sada da ana şeý dip ýanky çärelerde aýtmagym, ýetmegim. Ne sorum şeýler siz häzir Türkmenistanyň iň ýokarky tonlar alýan aýdymçylarymyň biri. Şo 7-nji ýaşda men bilişime göre şo tonları almak kyn we belli bir ýaşdan soň şo ýokarky tonları alyp bolýar. Siz näçe ýaşyňyzda şo ýokarky tonları alyp başladyňyz? Eret ýanky tiziň diýişin ýaly geçiş döwrü bolýar. Ama perakatny bozulýar. Serkanlar bozulýar. Şu wagt sesiňe häzir bolmaly. Çağa wagtyň tilen tonuň alyp bolýar. Oglan gyýy sapa diýip meňde şolýar çağa wagt ses. Onuň oglan ýetiş urýar da. Yetişýän kämi 7-nji ýaşyna ýetende. Ana şo wagt aýdym aýtmaly. Agram berme aýtmaly, agram berme. Agram bermende. Ona men kakam Lukman olansoň maňa gadan etdi. Düýmni. Şo wagt agram bermeli billi. Şeý dip aýtdyrmady. Kän ara o ýaşlara da uğratmady. Häzir bolguny tawsyrdy menem diýenedi. Şeý dip ýa perhodny wazrat geçýär. Ondan soň uğrat berdi. İlkinci toylara çıkıvırdım, işte 10-nji sınıfı gutaramdan soň 10-nji klas diýilýär. 10-nji klas gutaramdan soň toylum başlady, ilk toylum. Sebäbi men şu Tunwad institutyndan ýykyldım. Okuwa girjek bolup demetdim-de. Konservatoriýum Tunwad institutydy şo. Ýykyldım-da, aýkakam höwes ýatmasyn diýip şol toýa urutat berdi. Toýa gitdim ilkinji şol. Ädimden ýa oturşuklar, dowlanlar soňup başladym. Ondan soň durmuşa çykýan gyýylar. Uly gelin toýdallar, bir wagt bilýärmi? Gyýz weçir. Gyýz weçir diýilýärdi, bilýärmi? Gapysynda tapjanjy goýarlar. Düşündim. Tileşkan goýarlar. Tileşke de der. Tileşke de. Tapjan onuň üstüne bir kiçik aparat goýardym. Ýekiji ritm blok. Soň bilen soňýadyk. Häwa şeý öňden çykýardy. Ýa-ki kameraň çykan döwürleri ilkinji adamdan şu döwürler da. Oňa şonu düşüpdir, düşen ýerler bar. Işi dinläp gülgüm tutýar şu wagt diýip adamlar bir dinledik. Ýöne ana şo höwes. Şo ýoldan hersini geçip bugün oňa käwatlar hem bolýardy. Tok dönýär. Aýdyp durkan. Ýawşýar ýa-da diýen çet ýerler bolar. döwür moda tutan tönme. Tok dönýär, ony meňem aýdym aýdasym bolýar. Indi bar heme ol, hemem
toy edin rari yedik kaydı. Onun toktan ya divizok getiriyorlar. Ondan kimde var aydı divizok gibi idep getiriyorlar. Ondan sonra kayada yürüdüp bilen oklarda yören okşol dip olsun. Sonra bar kömekleşiyordum da. Kayar başlar düşman atmaya oturuyordu. Men orada barıp sol toy etdim. Çaltırak. Özüne vas koyar. Men toy etsem aydım adam yatsa bu da hele işi dip barıp. Ne el bir hili yaşlan yani hövesini yatırmacak olup. Yaşlan hövesini yatıracak ya. Yaşlan hövesini yatırmacak olup düşüp kömekleşip. Şeyden yerlem kayan oldu. Inni şu aytyan şu döwre birinji okuwy ýerleşip bilmän aya toya başladığında atdyňyz. Ýöne ýadyňa düşýärmi? Primерно, tahminan haçan şu ýokarky tonlar alyp başladyň? Näçe ýaşyňyzda? Häzir aýdaýyn. 93-nji ýyl, 94-nji ýyllarda ýetim özüme görmeyip başlady. Onun aty ýokary tonlara ýeten akdan şu 94-nji ýylda bir toyda özüm bilip uradym da. Näçe ýaşlaryňyz bolýar? 94 21 ýaşymda. 20 ýaşynda atdy ol. Bilişime göre oğlumu da maydy. İň ulyňyzmy? Ýok, körpämsin. Şu oğlumyň içinde iň körpesin. Şu wagt näçe ýaşynda? 20 ýaşady. 20 ýaşady. Indi oğlum. Indi ertir şoň dowlagyň. 20 ýaşa. 20 ýaşa. Bolsa gutlaýar. Jan sag bolsun. Kalkın ya nesip bolsa derejelere yetsin netijelerinden. Indi sonra oğlumuz şuada sizinki al ýokardan aýtyp bilen. Indi bir ýylyň suragy aldy da 21 ýaşa. Pikiriňizçe näçe ýaşynda aýtyp biler ýa aýdyp bilermi? Ol bara kä halatlar bolýar da hökman kakasyna bilat berilip izinden oğluna da bermeli ýen ollar. Ol bara biziň elimizde däl ollar. Allah Taala'nın elinde. Ýöne men oğluma näme düşündirýän edin? Men oljak bolmady ýani. Bir adyň aýdym sözler maňly bolsun diýip. Hökman ses bilen näl ýa-da maňly bilen duýgu bilen özüne çekip bolýar. Oňa bu taýdan şeýle aýtýany Gurt Ýakup Palipam ullukan şaňy edesi ýoga. Gurt Ýakup diýip bir destançy bar mardan. Gaty güýçli halipa bolup gyryklanmaň bilersiň. Fark olan aýdym. Hawa salar fark ýok diýil ýa-da ýöne oň uly destançylyk boldy. Näçe destan ýat bilen ana şol sessiz zat ullukan gyýrman ýa gurrunlar adamlar zadylar batýar. Şonu mahabasal getirýär. Sen ýüregden aýtdy. Ýüregden aýtdy. Diýen adamlara bardy. Şonu gyýryr, gyýrman aýtdy, şonu ýetir. Toşada gözüne çekip bolýar. Evet. Onsa ýene de mysal getirýänim, ine mysal üçin. Vladimir Vysotsky dünýä belli. Hem artist, hem ýa-da şahyr, hem aýdymçy. Nähil bir adam. Ana şonu ullukandy. Yani mesela için anne tank geldi diyor şonu. Yönü şon bolon dedim neyle çıkar ya? Yürekten. Değerler edip var ya arada orada. Muhat dedim. Ya men ki alır İbrahim Daset yani yok oralarda var gayna var koydu. Esasat o değerli. Sen hudожник mi çek bu çek. Odan var ne deneyişin. Hay seyirlonundan hemen taydı. Şu halka yetsin. O şonu çocuğa yak medyan adım kabul edip alıldı o. Onu emesi yok. Doğru belek işte. Mi yöne var açılmam mümkün o. Nesip olsa. Dine o yöne dedim ol birden labovoy korkunç sattı ya oldu. Tam kullanıyor. Esas yürekten çıkıyor. Yürekten çıkmalı. Maalesef olmalı birinci bile. Türkmenistan'ın, Özbekistan'ın, Karakalpakistan'ın atkazanan artisti Ägir Talipamov, Bamurat Hamdamov ýa-da ýakynda aramyzdan aýryldy. Jaý jennetden bolsun. İman barynda. Bamurat Halipa bilen siziň araňyz gowdy. Hatta 75 ýaşyny belländi. 70 ýaşyny belländi. Bir wagtda siz mihman bolmaňyz. Ne? Bamurat Halipa vardı bir aýtyp geçdi.
Şu 2009-njy ýylda Özbekistana taparmy boldy. Arkadagmy bilen bile gidip şo taýda ilçihana açyldy da Özbekistan Taşkent şäherine. Şonda meniň paýyma düşdi. Kär aýtmyşlar gitdi o taý. Otaň Özbekistana birinji barşymda, goňşy döwletimde. Ben gidip gidipdim Garagalpaka gidipdim. O ýem ýadyňyzda. O çağa kam 4 kilo gidip geldik. Kakam da bilen o näme geçip bolýan döwür arkaýyn. Soň aýratyn döwlet bolundy. Bilýän, to'g'ri respublika. To'g'ri respublika boldy. Aýny öňüm respublikada şol orsun dağma bilen düzgünler ýetgedi. Olam daşary ýalak kolkaly da öýdük döwletim. Ýa. Ýepim tümme şonda Özbekistanda. Şu Bismillahirrahmanirrahim diýip samolyotdan mindim. Ya bagymra tamdan bir görüp bilsedim diýip. Samolyotda minemde Aşgabatdan. Şoň içimden ardyp etdim. Adam Taşkent'e reptisi geçip ýörse, bolýan bir şäherdi bar eken. Özbekistanyň karşy şäherinden Ömrüzok Kuwatow diýip şäherdi bar eken. Adam soradym da bagymra tamam tanıyan ýokmy? Men şu Kuwatow şu Ömrüzok tanıyan diýip getdi. Olam türkmen olam eken. Arasa türkmençe düşünüp bolýar. Olam bagymra tamam aýdymdan aýtdy. Men tanış boldum, men Suhan Rabiýa. Türkmenistan halk artisti. Sen halk artist mi diýip? Men diýdim, bagymra dekany görkezsene maňa diýdim. Salamlaşsam bolýar. Bolýar. Ertesi gelýär, naçany delýärdi. Bolýar görkezjek. Üçüncü gün diýemdi, aýtýan ýalançy bolan eken. Ben boynuňy almaly äliň diýdim. Men ýigrenýän edim ýalan sözler diýdim. Sen bolýar diýdiň ha diýdim. Han diýdim, ýa başaramok diýmeli ekeniň diýdim. Ol asly şol men diýemde bagymra dekejaň edýän eken. Olam göwnän däldir da ýaşul adam. Men tananok. Onu üçüncü gedek şol ýalançy tendiýdim-mi? Bolýar bu ýüzü gyzarýar bir agary. Rasary çykdy da. So jaňet akasy jaňeden bolmaly. Olak geldi. Bagymra dekejaň şuny garaşýar diýdi. Bolýar diýdim. Ola hat gowdy. Onu hat gitýär soňa. Men maşinym bar diýdi. Şu Taşkent'in qırağını ýuwar eken. Şu kotejde ýaşaýan eken. 3 etajmy diýip daş bilýän. Bardym bolýan. Kapyny açdy bagymra deken gördü. Assalamu alaykum. Türkmençe düşünüp bolýar. Bärde ýaşar da. Ýa, lewapda da bolar. Ara. Diýdi çöreği alyp gitdi. Taşak ýatdyr ul lokan edip. Aýaly bar eken. Bir gowy aýaly bar eken, bir nurana. Öýler türkmen haly ýadypdyr. Bir hili Türkmenistana bar ýarak bolup. Şiýdim görmedi her edýär. Tarano. Men dedim, şuňaly Suhan Rabiýa Türkmenistanyň halk artisti diýip, halk artisti alan döwürlüm de. 8-nji ýyl aldım, 9-njy ýyl gitmeli boldum. Adam Türkmenistanyň gurbanym bar, sonra diýip, alypam. Ödel tekän. Ne bile işleşdik diýdim, man Aşgabatda işden ýa-ni Çarjowda çykyş eden ýerlerini, ýalgadan ýerlerini gururum berdi. Onda halk artist bolan sesini dinleyin diýdi onlar. Tar bar eken, odan tarny çykartdy, tar çaldy. Hemen çalaýyn, ýa elpetelerini çalaýyn. Elpetelerini taryny çaldy. Menim aýtdym baştan aýdym. Şu videonam bar eken, şu videosy. Aýdyp bolum, aýtana gep ýok. Köp dinläpsin. Bu ýetdi şoňa. Oň ýalyna aýdym aýtmam. Evet. Halyp öz aýdyp berip durýar. Onu ýürüp. Aýdyp durnar şonu. Ýelany bar. Aýol onu duran tek garaşdy etdi. Ul lokan hyýwadan alyp geldi. Oho. Ondan diýdi, "Tergeýän" diýdi. Ben düşünmedim. Adam ayet okudu da var, ulu ayetler okudu da. O men etdi, hem donam geydi doğru, pata verip durur bana. Ona men pata tek qarasam o. Olu yankı, men geldi kamera amma di. Dinle bağlanatlar.
yani ömrü doğum beni yazıp dur. Sen kılıp dur. Mesela diyen onun ömrü doğum ağlaptı. Oha. Şundan şeyle boyu ağladı. Vallahi doğanı giydim da. Ne yapacağım ya? Sana pata verdi dedi. Şu pata verdi, olayam dedim. O pata verdi Halipa sana dedi. Ne yapacağım ağlayan dedim. Men dedi, şunu şöyle elini düşün, tek alıp bilmem. Tamam bilemem. Men dedi, o pata alıp bilemem dedim. Bana pata veren okuyor. Seni birinci gerek koyuyorlar. Aha şey koyu vermedi. O iyice çelin oturmalı oldu. Onun Raçka Purlen duşan turatlarını var koydu. Öynüne barık kaydıptır. Öynüne oturan. Şu cağı yerde yatıp gitti dedi. Raçka Pur legenda da. Raçka Pur öynüne barıptır. Şu tayda yatıptır. Onun mukaşı yitirenli uğrayken mukaşı tipindilen aymışsı var da yani. Abaram onu yani. Mira cütta hem şolaydı raydan mukaş. Oğlum Raçka Purlen doğdu eken. Şol yo olan ilan Ödüstana gelmeyen oluyor yankı. Raçka Pur. Onu bir de onu men gurrun verdi bağımlarda eken. Ben onu kilodek aydınlarını ayttım onu. Hatardan çıkıp ılgak geldi. Gucoklap. Bağımla tamdan gucoklap. Men mukaşı yitirip gördüm onu. Berde kendi ettim. Men mukaşı taptım deyip. Ondan yanına ayırmandı. Şu diye niye ayıktı yanına men diye. Şöyle gucoklap. Suratlarını orkoydu. Öyle hindaydı maçını dinledi. Şunu tarih dinledi. Ne ediptir ne? Men de yaptırma deyip. Sağ. O şeydi. Bu pes bir goy akıllı adam eken. Sağda. Tüys. Moda berilen adam. Duyur adam eken. Şeydi ondan. Menem dedim. Sen bir oğlundur dedim. Şu Türkmenistan'a varsan edil oğluna buyurup bilişin yalmana da buyurup bilýärsiň dedim. Yani ben hormat ettim menem dedim. Şu dedim bir yerde sana delalatım dedim. Eşten baran dedim ben. O zaman 70 yaşa getirecek olayım. Yani aşıvattan mara var yani. Olayım. Bir nomurdan can geliyor adam. Assalamu aleyküm. Aleykümselam. Lewap tarafın diline men deyip. Suhan sen mi dedi? Men Suhan. A sen Türkmenistan'a varsan oğlum var dedin deyipdi. Men bağımaram tamam diye nokta şey diye. Oho Halipa geldin mi? Oğlum vardır dedim arkayla. Ay oğlum var olsa dedi. Men Lewap'ta 70 yaş toyum etmensin. Gelmesen bolmuyor dedi. Sağ. Ay gö şodursumu mardı galman. Görmer geç gittik Amerika Lewap'a. Lewap var tamam. O tayda da kär makalar oldu onu wagtym oldu. Yine gurrum göreýän atlar bar. Ana son ýaly gatnaşyklar oldu. Oňa bärik gelse köpleş mihman almıyor. Kakam pahirlen tanış etdim. Kakam bilen bir oturan suratlarım bar. Halipa haysudan oýa haysyn içer. Göp Tabii. yaşıl. Yaşıldan oýup beren. Indiki gelecek soralarymız nesip edenden ağalarımızdan. Ýön ağalarymızdan gıskılca soralar aldık. Ve şolong biri Pelwan Halmuradov bilen fit isleýär diýipdir ve şo fit isleýär diýen aşağını 25 san like apdy. Gatyr o da bilýärmi? Diýmek Fit isleýär. fit. Fit Duet. bolan Duet. Ha. Duet aydym Pelwan deli Halmuradov. fit. Fit. Bir täze set naýda ýa-da. Fit diýerler bana. Fit duet. Şan isleýär diýipdirler. Näme diýäňiz? Bolarmy? Galat gelýärmi? Men karşı. Karışmalı. Benim bir daha da edýärm men. Aa şükür edýär köplenç. Şükürüňe goýan magşlary bar da. Şükür diýäňiz? Oğlum. Aha. Haka şunu ne diýip etsen edi. Aýdýanlara hem menden ýaş kiçi. Aha. Indi men birinji adamy kiçi ätmeldir orada. Pelwan abi hökman aýdyp geçer. Men aýdyp geçer. häzir gelip aýdyp muhaýyş etdiler men başlygym. Bolly. Pelwan abi bir nesip bolsa şu teklif berer. Pelwan abi Haka desen şunu kliwes nimesi ne diýär? Duýada aýtdy ne diýär? Ýöne aslynda men duýat etmek isleýärm ýok. sebäp? Sen aýdynmy? Men Halipalam hiç duýat aýtmadyk.
Hiç bağışı bile. Barlı Halipa. Mesela için şu döwrüň bağışlary Recep Ulugov. O at bir hili Türkmençilikde 2 tane erkek adam bolup bir aýda maýda oturmak. Öňkülüň düşünje boýunça şeýle şu. Gruppalar bar da. Ba, ol başgaça. Yani bagşylyk bunu odundu. Hakik öňünde bagşy diýen adam çıkaram öýdüm soğuk gaýda. Daýa toýlarda da bir bagşydan soň görülmeýärdi. Bir bagşy toýuny boýuna alýar. Baştan aýam öýdü soğuk gaýdardy, gara der bolup iş bitirip. Soňky döwürler bilemok daşar döwletlerden eşdimi üýtgöç şolardy. Mesela için öwedel teke birler duýada aýtmada. Näme görmän durlar şu. Menim oğluma şey diýen. Şu aniverdatdan mesela için ulu bagşy. Duýada aýtdym birler. Ene döwür ütkep tura Halipa. Döwür bilit götýärse. Ýok, indi diýjek bolýam döwüre görä döwür bar. Men bolýar men şu soňky işden atlam bar. Şükür haýç boýunça etdim. Oğlum kak eder. Döwüre görä bolaý denir. Edik gördüm mü bu rol bir tutýar normal. Tutýar da goý. Ho. Oňa ýankdy durnaý önemen. Oňa men aýdýan bolýar ola içimde dur. Ýanky pikirim. Indi menmenligem önemen galymda ýok. Menmenlik ýok men. Menmenlik eden günüm özüme girenýär. Menmenlikden ziýany gelýär näme? Indi döwüre görä bolmalymy? İçimde gaýnat durar şu. Indi terede dur hadi gelip haýş etdi men eder. Maňa gelip bir haýş edip haýşynyň bitmän gider aga. Bitiredim elýär şu. Burada haýş edip geldi. Çyny bilen. Şu bitse o benim için. İnşallah. Bizim ağdalarımız için. Düşündürüp bildin mi? Tamam. Bizim ağdalarımız için Pervan Halmurad'ın sotsial setler var. Bende normalde var. Yatıp görün. Benim Pervan gowy ýa. Pervan ağda. Katkı var. Aydımlarını gowy ýa. Tebe men öz hojalygymda toy edemde, öýümde owada toy edemde. 2 ýola Perwan aýtdyrdym. O ýa-na hiçim goşman, inim öýdüň aý. Şey dip toýman annym jogam. Ýa o aydymlaryny, aydym görüşüni, sunuwatyny ýa-ki ol maňa ýaraýar da şo edýän işleri, okurdok eden oýunlary, ma işlänje datlaryny köp dinläp bilýän şonu men. Bagşy sözüne laýyk. Ol bir hilek neme da? Käwelleri aýdýa ol hemme meňge şoldur. Ol meňde dip bolanok, şollara şol ýa öz başdaklyk bar da onda. Hiç ondan gowy Tu Meret Balif'ten gelen soru. Eğer rapper bilen duet etmeli bolsa, haýsy rapper bilen duet ederdiňiz? Şol rap diýen adam bara janr bolup gitdi da. Rap diýmegem biz onu ýalňysra ulanýar ekeni käýerlerde. Şol poeziýany sada goşup aýtmak eken. Poeziýa bolmaly eken, adamlara täsir etmeli eken. Şu men tanamak köpsünde birim deňeşdirdim tek haýsy rap gowy, haýsy rap gowy däl, haýsy gowy onu daşa teljerim neme demok men. Gyzyklanamok şo derejede. Ýöne onam şükür. Ýene şükür haka edeli. Bir rap laýdym aýdyp gördüm boş galdy diýip. Elias diýip bir ýaş bolan adam. Ol höwet edip geldi, haýş edip geldi şol. Öýde geldi. Ağam diýdi şunu ýaly aýdym işletdim, sen kesine gawat gelýär. Hem arada neydi ölmedeyn idi. Şol olan öz saatnam işletdi geldi. Şoň bir eden alawna dözmedim men onu aýtmadım boş galy diýip bir wadyr aýdym. Gawat kelip dinledik. Gowy gördüler de. Aý şonu ýaly. Onun dizet bar. Ol neme berdi? Aýdallyp teklip berdi. Ona dizet aýtdym, dizet daý ütköşgän ederler. Men bir hilnem şu eden adamı Buracık gallarsan zritiller köpelsin tomaşlar oho rap bilen meni aladım edip onu yani diýsin. Sana da vakit bolsun, maňa da vakit bolsun, huluk mallydım da. Odan ýa-da näme şo dizerdi?
Döwran mı näme adı? Men bilem. Arslan. Arslan bolma ýalňyş bolsam. O Z tipi olur da. Benim Z tip bilýän. Onu inliydim sonra. Şaçan şonu ýalat işleň wagtyň. Maňa guk diýdim men dedim. Indi garaşyp gör. Şol teklifini indi ken sağ rollarını bir hili simfonik orkestrin. Z'din sunugadynda söz ýok. Onu Simfonik orkestron dron ýaly edildi arkamda dedi. Şonu ýarak bolat edildi. Ýöne bunu men taýtma, lälim onu aýtdym. ekskluziv mediatymy üçin ekskluziv. Mediatymy adaly üçin ekskluziv. Belki şol garaşýan öýründe. Doğru. Indi sonra Emirhanyň soňky şägirtleň Halipalan gatnaşyk syla hormaty barada aýdasyn. Häzirki aýdymçylar özleri gaty göwni etýär. İki sany aýdyp diýär, özlerini gaty ýyldy saýarlar diýär. Bu arada näme pikiriňiz bar diýär. Ýa, dogry berip durýar. Çokolatyň gelip durup diýär. Ölme diýär. Ne özüme oğlan döwrümde ýadyma salatym gelýär. Bizem biriniň şäherinde oğlanlyk döwrüm etdik. Oğlanlyk döwrü başymyzdan geçdi. Oğullara, toýlara, halipalara gelerdi. Ýoksa bizem aýdymaýdy. Oturşukda ýa-da geçirdi da. Tanal başdan döwürlemeli. O amda güç halipalar elýärdi. Vallahi halipa elýärdi. Täs Muhammed Muradov elýärdi. Şiirmat Gurbanov elýärdi. O Anur Nazarov var. O amdan. Şolar diňläp içimde tindirip bizem diňläp öwrendik da. Şol toyda aýdyp durda ol wagtlar. Bizem ýaşy bolan. Klaslaşylaryň adyn gelýärdi. Bar senin bir aýdym aýtsana diýär. Balede diýerler. Ýok, bar bu. Diňletem rary men diýär. Onu daway çykdy aýtdy, ýok diýip gaçyp gidip. Şonu ýaly çekinýärdi, ýokdum çykyp aýdyrmylýar. Ýöne şolaň hormaty bardy. Syla O at bilemok. Terbiýe şeýlemi, ýa döwür şeýlemi. Biziň ýaşulamynyň beren terbiýeti, şonu ýaly skromlyk, nimet terbiýetini berdi. Indi häzir şolatlar uçdy ýok. Diňe bar aýdymdan däl, umman adamlardan utanç gidip barýar. Utanmaly adam. Adamyň ýerini bilip bilen o. Şol grubram bolsa men aýdaýyn, Gödewrak bolsa da diýär. Gödewrak bolsa da. Bir bu aýdylan söz bar, özüni bilen weli diýip bir zat bar. Şu özüni bilen okmuş. Ýep şolda. Bir özüňe artyk baha bermegem gowy däl. Özüň ýagdaýyny bilip, özüň kim baha bermegem gowy däl. Şoň üçin aýdylýar. Özüni bilen weli diýip. Şunun öz ornuny bilen adamlar. Şo taýda da şonu bilmese izi ýok uzy. Şonu bilmeli birinji. Özüni bilen weli şondan gelen. Şoň üçin häzirki şägird diýip şägird däl olar. Prosta sen ýüzüň ýyrtyk bolan bilen tonşdy bolanyň bilen senden hiç demek wagtlaýyn bolýar. İçinde bar, uzy hile hormat edýäni bar. Ýöne bizana birinji gerek zat şu aksayan zadyny şola ýankıratdy. Diňe hali paşaýardyk meselelerini däl amma soňky ýaşlaryň içindäki gerek zat birinji bilen şol gerek. Tanışkaya hormat terbiýe. Men terbiýe meselelerini näme bilen deňýän. Mysal üçin bir bina gurýan. Köp pul çykdy diýip bina gurýan. Ullu imarat gurulmaly. Şoň fundamenty gowşak bolsa, üstüne näçe çykdy çykarýar. Soň burunja aýryp çökýär, o binanyň işi baýdy. Götürmeýär. Ýaşykdy alan terbiýän şol. Alan terbiýäň fundamentyny berip goýmaly. Ýaşykdy gowy terbiýe alan çaga, oğlan bolsa gyýdy bolsa üstüne berip ýükläýär. Giden pullar ýükläýär, bildirmeýär götürer. Ýa-ki fundamenty gowşak bolsa, dağı ýaşy. Ahsar diýen. Yaram bir gün belli bolýar. Eline pul düşýü meselä urýar. Saklaýan ok häsiýetini ýitýär, oňa haýwat atýar. Ana şoň üçin sağlara 12 ýaşyna çelini beren terbiýe şo fundament bolýar. Men Halipam şu taýçylyk gaty gowulykly gurundaşlyk geçipdi, o söhbetdeşlerler. Sizden bir haýyşymyz
Don yürek aydıma deyin. Can sesde. Bizim ağdalarımız için, öz dinleyicilerimiz için bir bendini yerine getirip verseniz. Nemeden? Murat. Şu don yürek fazla aydık gördüm ama gelişe o. Tutan o. Gelşe diyen aydımız aydı. Gelişe diyen aydım. Yani gumlu gelin aytmalı. Gumlu gelin toğrakta. Böyle. Yok aytmadık raklarını aytacak. Gittik mi? Gelýär şu. Başısını. Menin sana bir aytmaly zadym var. Gara gözlüm yüregimde adyň bar. Dillerimde soňlanmajak aydym bar. Ömrüm aşky jepasyndan arzym var. Menin sana bir aytmaly zadym var. Niçin gözün yaşlı, niçin zarın var? Sen näme ağlayan, sen näme yanyan? Hani gel yanıma havanlarım var. Meni sana bir aytmaly zadym var. Ey deniz düýbünün göwheridir. Çumluklar var, daşkınlar var, tolkun var. Men niçiksi sana yeterim peri. Bol yavaş. Sesinize sağlık. Dar, seviyor. Sesinize sağlık. Güllü abi. Kerim Atagarrif'ten gelen soru. Şu ýyllanjak wakam hakykatdan bollumy? Ýagny Suhan Halypa, siz öz Halypa başyňyz Bally Hajiýewiň sadanda bolup, ýaş wagtyňyz bir näçe toýlara gatnaşsaňyz, ýöne ol wagtlar siz aydyp bilýäningizden Bally Halypa bihabardy. Şol gatnaşan toýlaryňyzyň birinde gelin alıcı gelýän wagty Bally Halypa edil şol wagt aydım aytma yaramadı. Yani ýagdaý bolmady. Şonu siz Bally Halypa bolup gelin diyen aydymy yerine ýetiripsiňiz we şol wagt siziň aydym aytmaga owadan sesiňiň bardygyny bilipdir. Şu waka hakykatdan bollumy mümkin bolsa jogap beräýsin diýär. Yok ol bir aýdypdyrmyn goý. Awdypdyr aýa. On ýaly. Aha. Birinciden Bally Halypaň öz sagany. Ha. Oň ýana sağ çalmak mümkin däl. Häzir Bally Hajiýyň ýanyna ola men ekeni. Özüne göwnü ýeten kompozitor sadanlarym Bally Hajiýyň elini alyp sağ çaldy diýip ol hiç mi mınılmaya? Bally Halypaň bagşylygyndan beter sadanlygy has güçlü. Bagşylygy güçlü, biri-birini seyit durny heyli. Ol sağ çalana näçe bolup çallar diýdir ýa-da. Bu sada näçe bolup çallar diýdir ýa. Nädip oňa sadanlygy geçecekden. Düşdüň? Ýöne Bally Hajiýy bilen ken bu nemeler boldy, gawatlaşan ýerlermi boldy, başga wakalar boldy. Ýöne edilýän waka bolan. Ýöne Bally Hajiýyň Halypa. Bally Hajiýy men Halypa. Men oňsoň agam hekim öýlerini eltdi Bally Hajiýydan. Bally Hajiýy bilen gawatlaşypdyr, bir toýda tanyş bolupdyr. Nini aýdym aýdýa, sen bilen tanyş etjek diýipdir. Meni alyp gitdi. Kakamdan maşyny neme sonra barlyk. Bally Hajiýlara gitdi. Ay owamyň arasy 10 kilometr ýoly. Ýaşaýan. Gitdik ballara bardyk. Öýünde eken. Oňa olma aýtdy, şunu inim ma. Onu getirdim, seyretdim. Salamlaşdym, aýtdym bol. Öýlerini. Hekim janlydy, men nedi? Näler öwretjek bu hali? Bolýa, gaty gowlar. Men haçan öwredeýin? Haçan öwredeýin? Ya toýda, ya konsertde, ya diýdi, telewizionyada syomkada. Halkyň hyzmatynda. Men boş wagtym ýok diýdi. Bolýarmy? Bolýar diýen ýa. Haçan öwretmeli? Oňa men şondan bäden baranda onu höwesen ardynda ay men şähertligi alar. Menem gatnar ýanyna oturaryn, hatda sağynçal biz oň ýanyna bolmak üçin bar. Şoňa derejede gowurýanlar men. Oňa şonu ýükelek gaýtdym içimden daşma çykarym, şaga da ýekece wagt tapmadym garaýma. Düşündi akıl alır. Men özüm moňça ýerleýänler. Ey arasynda.
ayda oraya geldi. Barzak da men diýende. Gören indi özümüz şol ýaşyna bardyk. Hudaýa şükür halipa diýip bildenýärler. Häzir maňa da biri gelip öwretdi bar meniň wagtym. Oňa bag taýrandan özüni tek etmeli atlamaz bada. Özüni albomlamaz bar işlemeli. Boş wagt tapsak biz öz aýdymlamy işlätim diýilýär. Ýaman şeýler proýektlim ma? Ýöne ýetişem okşam. Ana ýa-da şonu halipa dowurdun. Soň bilýäňde ony. Şunu aýdyp duraýdy. Ýöne şo wagt men näme üçin beýdik garay? Näme üçin maňa Öýkelep, däme. Öz tarapymdan pikirlenýär saga da. Şo ýökelewrek gaýtdym ýöne. Oňa näme diýdi olma? Ýöne ey, hüwet diýen ona diýdi, tekim jan diýdi. Men gaýtalan badyr ady. Dinle. Menem şeýle öwrenip diýip bana. Bir şeýle ýetdim bana. O şeýle diýip öwrenip diýdi. Şu gulagyny aýyrmanda dinläbersin diýdi. Nimja bolýarmy diýdi. Fuhan. Näme köpdün diýen lat diýip maňa maslahat berip goýýardy. Diýýär menem şol täze näme çykdy. Dinläp o at nauşnygym ýok, manton haýra açyp ýastyň ýanyna goýup dinläp şondan öwrenip dogry. Şey. Tuğhan'a siz halipa, siz köpü gördünüz ve durmuşunuzda size täsir koyan bir wakalar bolanır. Mümkin olsa şolan birini aýtyp bersen. Şu Ejem Pahir şu köpürek toy gelýär. Ýylyna toy gelýär bolan. Dözmedi da. Sen özüň ýadaýan, can barlym. Gitme şol, näme etjek? Adyra galay, birine ýok diýe, menem oňa hüwwetem bada. Oňa ondan gidilýän döwürler bady. Şo arasam bir saat durun tarak tolda tejende. Bayram alla, murgapda şeýler hele bolup gitýär toýlar. Şo toýlaryň birinden şo döwürlerde Daşowyň çöl oglaryna toýa gitdik. Çöl oğlan Akmolla diýdi, Mürde diýdi. Hakyk çarwalar ýaşaýan ýerinde halk aýdym dinlenýärdi. Şo negerem Akmolla diýdi ýa. Köpsem çopan adamlar bar. Şeýle bu uçuk etdik da halkam kän olagodan oýdan motorlar atly bar dinleşip durlar oňa dinlense de has joş boýdy. Bir käwir toýlar udaşyn düşýär, şoňul düşýär. Ýa-da nimäňe wagt gelýär, nastreniýan bolýar. Bu şu toýa ýaman goýuşdy gaýtýan. Energetika bolýar. Hem bolam dinleýärler. Şu o wagt bilýän kameralar bar, M3000 kamera. Ýa-ni şeýle akýatyr ýa uzun tok. Şo kameradan alt sansur däňimdi. Halkam görjek bolýar. Aýrylanlar gaýdy, onu ýöret ýazmagy baranlar bar diýdi. Oňa şondan gaýdyk gelýär, begenşip. Ýa-da üýtgeş toý bollaýar diýip goýdy. Özüm şu o çöle ulug tutanda öňü ýöreýän maşyna gitmeler. Gumdan ýöremeli ýerler bar. Oňam täzeden tutup gitdik. Şol ortaň uwazygy da. 69. Öňü işleýärmi, işleýär. 4. Yo, täze ho maşyna. Täze ortaň şunu giderlip gitdik. Oňa gaýdyk gelýär. Ona esli olanma da. Şu kompresorny ýerler şondan geçip gelýär. Oňa bir iki tane ul maşynadan geçdik. Seni ýanmak barmy ýa odun barmy latana gelýär ekenler. Odun bar. Çöl oduny. O biz gatty türk gelýär, ikisini geçip gitdik bolan. Arany açyp esli ýöremden soň bir ýanky uwazyň ilki tekeri atyldy da. Atılıpdyr. Olam bir pankylak gitdi da. Oňa sürüp barýanam içinde bir zat ýarlandyr edip, ýyny hele diýençe ay karoçy maşyn agdyrly. Zanasiyeden de. O şeýdi deňler atdy. İlki gapdal boldy. Gapdal ýykylan hem aýnat kül boldy. Ay bolupdyr. Men o wagt özüm bilen ok da. Bir şey kılan bilýär. Oňa şeýdi. Başak bolupdyr, ýolun çykypdyr. Oňa ay özüm maşyn başak patologuna durdy maşyny. O depernek sırajykda aşakdy. Pulny bele urdy. Men özüm bilýän, bir stansiýa pişirilipdir, döwük genjik ýok.
Ondan sürücü tek öne gelen o hili nime dipdir da şok kontuziya bolýan bir zat. Bile böyle bir zatlar gurulýan. Ondan muzikantlar var, kamera çimma diýerim. Tamada var, muzikant sağdan var. Bulan adam tutýan olen tez ýeren oklara hiç. Bular awlat bolup durýan diýip şu gaty gorkdum, garajanma. Ýa-ni şu kalonkolary depip o atlar tuttum da olan döwran Qurban ýa ha diýerler-de. Begenip ýanklary aýyrym diýip o ulurokan aparatlara gawuslar. Depip agar-agar zatlaryň içinden çekip alýar da. Onu eýwäk bolup çykyp näme bolsa ulurokan näme bolmady. Bir ýetki bolmady. Ýöne ýanky tagyrlanyp pytrap gidipdir. Ýanky elbetde asfalt bar, ýöne gatagy bu asfalt däl ýöne. Ýanky her ýerde ýatýar da. Kalonkolary çöpleşdirip, bloklarymyzy getirip ýanky göllep. Otaň toý ýerde bir goýun berip görüpdi. Nyrkyň daşyndan şu howat goýunam iki ayak güýlenenne. Ýol daş ýola gidende iki ayak güýlep tam. Olam gezip ýör. Häme de hissat bolmandyr o. Kele. Ay ýatdyň hem gülkünje hem bir neme de bolýardy. Bir köteneniň da. O zatlar tüköllep. Ýanky nime garaşýardan odundan elýänler. Ol maşina öňüne çykyp sakladyk. Görseler menne o adam tanaýarlar meni. Vay, fuhan. Ya odun ýup ýörkek mantfona diýen aýdym dinledik diýelim. Olar bir ýakymlan bolýar görem. Olanlar şunu kömek edin. Ay daýo olanlar. Ýanky maşin beýle uruldyr ýola çykardylar. Yani kapatka tekeri var eken onu takıp dağıtlarım yükladık. Maşin beyle ağdarlı olan gönü maşin şey edipti orada kıyışarttırlar. Var ayna kül. İki yekesi var yöne. Yön ayna hem yok. Tədəcə maşin. Türkçe ayırlım. Öğredim Türkçe deyim. Yöreydi o şu maşin var. Beyle vurduk. Elbette köpürek ayladık. Yani gitti. Tüssölödü. Sesem durulurunu. Ay ne bu da çağırıp gördüm yağı su yerine eken başak yatsadı dökmendi täze bolan. Yürek gaýtdy o zaman. Aman elbette gatryp bolanok içine howar. Ayna yok he. Ayna durşuna yok. Motorlu gelýän ýaly. Şey dip sonu öňümden birinji çykan owada birinji kimiň öýüne öýü gawat ýerde barjak maşyny goýjak da haýyş etjek, başga maşin tapmalym man. Giyeceğim bir vakti. Diýişim ýaly bardım birinji owada. Girdim bir öýüne bardım. Ay Türkmen mihman feýelen her ýagdaýym başga ýagdaýym ýok. Ben kapyny kaktym. Öýde ýanky telewizoryň sesi bar, öçürilmän galan telewizor. Şöyle tehditçilik durum. Otaň çykdy biri. Bizden awra olan kişi. Fuhan diyen maydi. Yan oklaptır da. Olamaydı ya. Şu at ya. Sildirdi en son kaydım diyen ayttın diye. Ve kavat gelen. O niye hero diye benim. Olam bir hayran al aydı. O da olsun yani. Soydan yani. Başımın şeyle oldu. Ay bolya bagşaga dip yankı öýeňil maşinen odan bir başga awtobu tap berdi aradamy edip. Ona maşinem ertiýal akidir ştaýda dursun diýip otsraýal dip. Ana şon ýaly ýagdaýlar. Şolar ýalaka o kesdi. Ve şu an bir vaka aýtdyň da şuna bir sora başladyk. Durmuşuňyzda bir zat ütkedip bolýan bolsa näme ütkedirdiňiz? Gidip mi? Geçmişe gidip. Belki häzir. Ütkedip bolýan bolsa. Ay ona pikirem etmändir näme? Professiýama ütkedmeýän men. Ütkedip bolýanym bu.
men rahat değil, men ütködümde de şundan ütköşük etmedim ben şunu. Näme ütködeyim ben? Ullakan baylygy howlaşamak yapılan değildi. Ütköşük maşina howlaşamak. Men arzu edýän adam şu halkyň ynamyndan düşmezlik, jantalyk, başgalarymyň awatlygy. Çağlamyň dogry terbiýeti, hakyky gerekli adam bolup ýetişmekligi. Ütködüp bolsa şolar ütködür, men olaram Hudaýa şükür hemmedi. Daýym. Ýagdaý bilen jyg bolup dur Hudaýa şükür. Men eşitdim mışmışlara görä Gumly gelin aýdym sizin üçin karýeraňyzda iň wagyp aýdymyň biri. Näme üçin? Gumly gelini men 99-njy ýylda aýtdym. 1999-njy ýylda. Olam näme üçin aýtdym? Şu baran yerinde haýyş edýärler Gumly gelini aýdyp beräýdi. Olam men ýanky nememdi aýdymyň tanawymda ýokdy, repertuarymda. Soňky dur adam şol dinleýijlerimin demeti köp soraw köp boldy da Gumly gelini aýdyp berdi. Menim sözlerini bilem o. Aşın işläýine diýip 1999-njy ýylda gelip özüm saat özüm sallym. En soňky saat bolmady. En soňkda. Tor näme çalan olsa men şo elin dutarmam özüm sallym. Meňe denladım. Öz saat özüm sallym. İşte aranjировка denem öyle. Şeýtdim de men alboma goşdum. Şu pamoň bilem o. 13-nji albomum kan şu albomda goşdum. 99-njy ýylda ally. Maňa hakykatdan Gumly gelin awra ýetirdi. Şolaýdym. Sebäbi şolaýdymy bir ýurt ýolbaşçylary tarapyndan gowulypdyr, ýaşullar tarapyndan. Şoňa bir şekilde aýdym dözmegini teklip beripdirler. O içinde de şu Gumly gelin olsa gözläp tapyp iň soňuna men aýdymda durupdyrlar. Şeýdi hem maňa da bir sürpriz ýaly boldy heli. Özüme de aýtmanyrak özüm görkezmän. Soň o klibim şeýle odan bolupdyr aýdyma görä türjetler tapdyrlar. Türkmençilik görkezdirler, türkmen eliniň milliligini görkezdirler. Türkmen eliniň gaýratlygyny, sabarlygyny görkezdirler. Aýdymam şu arada da. Ama türkmen çölüni diýerler görkezdirler. Şeýdi hem bir uly ýaşullary aýdymsa gowurýan bilen ýaşullymyzy gowy ýarapdyr. Şolan bir de yani türkmen galtyna sıra atly bätdeşin ýeňisi bolmagyny kömek boldy da şol aýdyma bir ýa-ki trampolin ýerlere badalygy boldy. Maňa ýa-ki klip eden rejissýory, klip edenlere, oňa ýa-ki içindäki oýna artistlary hemmesine fiýlgerler şol. Diňe maňa däl şondan soň bir hili adamlaryň hatam süýgüs art şol şekilde aýdymda görülen. Täze işlemeli etmegimde, ýyzamrak işlemegimde, mawy ekrana köpürek görünmegimde iterber şol. Talçak oldu. Ha. Ýaty dur. Bägül diýip goşk okuyan gyýdymyz bar. Şondan bir-iki tane soraw geldi. Sizin pikiriňizçe nähili ýalňyşlyklary bagyşlap bolmaýar? Eýer düşnükli da dönüklügi bagyşlap bolmaýar. Men ýalan söz bagyşlap bilemem. Ýalan söz bagyşlap bilemem. Sözüne durmayan adamlary bagyşlamak. Sizin üçin bu durmuşda ýaşamaň manysy nämede? Ýaşamaň manysy ýaşan döwrüňde özüňden bir ýyl goýmak. Manysy. Şol sen ýokkaň, sen ýoklugyny bildirmeli. Sizin näme diýip ýyl goýasyňyz gelýär? Bu adam şol ýatlananna bir
gow tarapyny aýtsa da halk hiç birden bir gow adam ýa birinin gowuny galmasa talantly başy. o dehini başy. Dip. Bu ýagşy atlar goýap gelýär. Menem şoýly. Öňüňizde mikrofondur. Bütün dünya size seripdir. Näme diýerdiniz? Dünya seretdir. Dünya seripdir. Ýaşadan dünýäde paragaçylyk diýer. Evet. Tuğhan'a sizin için güç nämedir? Güç önemli. Güç önemli. Adamda bolmaly iň wajyp häsiýet näme? Birinci wajyp. Wajyp häsiýetler ekän ýöne birine aýtmaly bolanda. Enne musulman diýil, İslamda imanlyk diýilýär. İmanly adam bolmak gerek birinci bilen. Ýöne şo iman sözüniň içinde kän zat gelýär. Arasalyk, dogruçuluk, halallyk. Wajyp halallyk. Siz 98-nji ýylda Ýaman diýarynda birinji ýere eýe bolmak. Yani birinji bir gaty ulu bir zat Ýaman diýarynda birinji ýer almak. Şo günden kanalyňyz popularny boldyňyz. Şo günden bugün neçeli Allah nesip etdi popularny bolmak, tanymal bolmak, bir derece eýe bolmak. Tanymal bolmagyň minuslar barmy? Bak. Elbette yani gow taraplar kän. Yani gow däl taraplary käwat bir erkinrek gedýän gelýär-de. Erkin misal üçin küçä çykýanda arkaňa gelen hiç kimden tanany. Daşar urtýarly misal üçin. Men şonu Taýlanda gitdim-de. Hiýerlet diýýärler, hiç kim tanany. Sen yerime gittim, sen yerine gittim. İtlen eşimi giydim, sakalımı estirerek geldim. Şortulu geldim, arkayı. Ana şonda men haky diýen zarlymda. Ana şonu edip bolany. Sen tanymal bolansaň birden görnäýden halkyň gözüne. Nusga bolmaly. Nusga bolmaly. Senden kim tapman ýaşlar senden nusga adamlar senden. Ana şol nusga bolup gelmegi marasyny ýadat diýerler. Nagruska da. Emişe. Tahnada ýaly gelýär-de. Tuğhan'a inni bizim dinleyijilerimiz üçin, ýani bizim agdalarymyz üçin, öz dinleyijilerimiz üçin aýtjak goýjak sözleriniz bagly. Siz dinleyin. Dinleyicilere aýtjak dedim. Şunu bu işgary man aýdymça itadanna bagşy halk bilen bagşynda. Halk bizim bar edýän işimiz halk üçin. Häzir sen nähil gowy aýdym-aýdyňda da dinlemeseler peýda bolýar. Ya sen diline düşünmeseler. Mesela çünkü men türkmençe aýtýan. Men gidip mesela şunu aýdaly. Hiç diline düşünmeýände öletlerdi. Sen bahaň ýok adamda. Kaltyryň ýok. Kaltyryň ýok düşünýär olar. Oňa iki taýda gelip çykýan men türkmenim bilen adam. Men döwletim bilen, men watanym bilen, men halkym bilen bar. Näme üçin olsaň bir o hyzmat etmeliler. Ýa-ni soragyň gelip çykýan taýda. Sen iki tane aýdyp, ýa-ni näme bolýar diýdi, tanymal bolup, soň halka halk aýyr sen kim bolup galýar? Halk bilen adama, denem halkyň biri. Şoň üçin dinleyijilerimize diňe taw bolaýdy. Bizim aýdymy dinleýänler üçin, bir de düşünýänler üçin, öz janyňyzdan türkmenmede lezzet paýlap ýarap bilýän üçin öz bagtly. Nesip bolsa geljekde de halkymyza diýjek adam. Bir de Tewrat tarapyndan, Allah tarapyndan. Näçe ömür berilen bolsa, saglyk berilen bolsa, galan ömrümizde şu halka bagyş edip bar wekin gaýratymyzda halkymyzdan, dinleyijilerimizden aýrylmajakdygymy aýdasym. Sağ olun. Gepleşigimizde biz syýlap geleniz üçin mejitime adyna minnetdarlyk bildirýär we menim
Biz yada geçip dur Akkepler stüdyo jana sağ olsun. Şu yerde belli geçen biz baştan gollak gelen hem hakerlerimizin biri Türkmen Ahmet Karko. Türk'ten eşik alsanız yeni bir da sonra Türkmenistan 5 vilayetine ilk verme kılmatı Türkmen Ahmet Karko için meseleler. Samolyotta gün 3 günde ağırrak da alsan adam ağır tonu tapa Eşik mi dine? Ne alsanız kanuna layık ne alsanız getirip verme kılmat Türkmen Ahmet Karko için meseleler yüzlerini vermeli. Ve Tuhana'nın sosyal setlerini belirleyen Smotunu hemmeklinden öňünde täzirliklerini biljek bolsaňyz, Instagram tahypasy bar belleýän, TikTok barmy ýok bilemok, onan belleýän bar, YouTube kanaly bar, YouTube kanalyny belleýän. Agda bolun, gollan, gepleşikliginize yarandyr diýip umyd edýän, yaranmasa bizden gepleşik paýlaşyň, like basyň we gepleşik bardy, gepleşikde näl täsir galdyrylmasa, şo barada tesbir ýadyň, ýeňe satsap, özüňize golja serdiň. Hoş, sağ olun. Endi mümkin olsa, Halipamız, şagumlu gelin aydın bir de can sesde yerine yetip bersen. Bolýar. Gum iline düştüm mihman, saçak açtı gumlu gelin. Bir gün doğda mümün salam, kavul eyle gumlu gelin. Bir gün doğda mümün salam, kavul eyle gumlu gelin. Dulla koşa korkidesi, dulla koşa korkidesi, derde derman her küydesi, gelinlerin pekidesi, çep yanağı menli gelin. Sesinize sağlık, sesinize sağlık. Minnettar, sesinize sağlık.